Şul aýdýan gürrüňim Elhamdülillah ýagny Elhamdülillah diýýänim tejrübe etdim içinde gezip bända. Jowan, garry, miýansal, erkek we zenanadan eşden zadym. Näme diýýärler? Men şi zenanamyň göwnüni tapyp bilmedim, ýadadym zindigiden. Bir. Men şu adamymyň göwnüni tapyp bilmedim, ýadadym zindigiden. Şuň jogaby näme? Şuň jogabyny şu gijeki Resulullah aleýhissalamyň ýaşaýşy aýdýar. Ýa nagadar oglanlar bar, zenanamyz bilen bile enemiziň göwnüni görjek bolýas. Enemiziň göwnüni tapyp bilmedik biz diýýär. Aýa Allah bize emr etýär, baýat şoň göwnüni tapmalymy diýip. Ýa nagadar oglanlar aýdýar, aglaýarlar. Aslyn dädemizden bir haýyr-doga eşidip bilmedik. Bir ömür işlänimizi dädemize berip bes diýýärler. Aslyn dädemizi razy etip bilmedik diýýärler. Näme şuň jogaby? Giňlikden açyklap, ylm edip size sowgat edip aýdaýyn, gadyryn biliň aýdýan.